Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler, hanımlar, beyler. Şimdi yine de bir Türkmenistan hakkında bir tema var da, garaşsızlık sözün üstünde bir durasım geldi. Garaşsız Türkmenistan kimden garaşsız oldu? 1991 yılda, yani nämeden garaşsız oldu? Sovet Soýuzynyň garaşsız oldu. Bir aýratyn yurt olduk. Öz erkimiz wa diýen nämäni getirýär aňyda sözlerini, söz baýlygyny getirýär şu garaşsız sözüň ýeri. Şimdi garaşsız boldum, özerkli boldum bir ýurt içine dünýä praktikasynda ýa atyl bolmalysynda näme edilýär? Rüstrasa diýip bir söz bardy. E, Kim dost, kim dost däl diýen bir nämäni çykarmak üçin bu öňkü sistemaň içiniň ýalňyşlaryny, dogrularyny bir halka açyklamak üçin da indi biziň taryhymyz, biziň mekteplerde ýa-da mediada bize öwredilýän taryh 1881-de Rus paşasy geldi. İnsanky Türkmenistanyň insanky galasy Göktepe'ni basyp aldy. Ondan soň birden taryh bozulýar da 1991-e geldik. Bu taýda da dawul zurna bilen takyrda başlady, garaşsyzlyk bildi. Ondan näme takyrda geldi. Biz garaşsyz olduk. Aýyň gününi üýtgetýärler. Indi şöyle bir düzüm bar da, bolmak. Eklen garaşsyz bolan bolsam bolýar, kabul edil garaşsyzlygy. Ýöne munyň bir izinden gelmeli nämeler bar, hereketler bar da. 1881 ile 1991 arasynda Türkmen halky näme ýaşapdyr? Ine Ruslar bile Türkmenlere tuvalet getiripdirler, medeniýet getiripdirler. Demir ýol çekipdirler diýip demet bar da. Bir güýçli baskı nämeleri bar. Şu belli sözleri ulanyp berler da şu neçe. Indi Pola demir yol getirdi. Demir yol näme üçin getirdi? Medeniýet getirdi. Türkmenlerde medeniýet ýokmudy? Ýa-da ine Gaýsy Atabaýew, nedir var Aýtakyw, Böwriýew, Gulmuhammedow, ýani mediada, internetde tap bilen nemelerimiz, aýdyňlarymyz bar. Şolar hakynda biz hiç hili bilen näme eden işler näme edipdir, respublikany döredipdirler howa. Ondan soň Türkmen halkynyň bir gelişmek üçin özleriniň dilini oýlap çykypdyrlar, edebiýatyny, jurnalistikany başladypdyrlar. Ine Gulmuhammedow da birinji türkmen jurnalistlerinden. O atlar jurnalist demeti ýok ýöne. Jurnalistik işini demeti alpar. Türkmeniň taryhyny toplapdyr. Halkyň arasyndan aýlanyp toplapdyr. Hatda Hiwahan 10-njy asyrlarda Hiwahan Abdulgazynyň türkmenler hakda ýazan toply kitaplaryny gözleşdirip Farsydan elipbiýe geçirip şonu ýaly işler alyp bardyr da ýani. Indi bular birden 31-nji ýylda bu näme 1938-de 37-de Nezarbaýew, Gaýsy Atabaýew bular özlerinden ölüp ýa näme sebäp boldy bular ölmegine? Ine Türkmen halkyna gyzykly da 80 ile 90 ýylyň arasyndaky taryh. Başta Akpaşa geldi. Müňlerçe kilometr nemeden uzakdan geldi, Türkmeniň üstüne basyp etdi. Basyp aldy. Ondan soň dersini üýtgetip geldi Gyzyl kommunistler. Halk üçin geldik, medeniýet getirdik. Dogan biz size diýip geldiler. Bular bize ýykynçylyk eden bolsa ýykynçylygyny, eden bolsa dogry hereketler eden bolsa türkmenleriň gelişmegi üçin bir näme proýektler, näme reformalar edipdirler. Şular bilbek gyzykly da meniň üçin. Belki bizler ýalňyşlyk edendik. Türkmen halky öz agamyzyň
yani Rusların karşısında bir yanlışlık edenler belki öz topraklarımızda o uzaktaki Ruslara belki de yanlışlık edenler. Şonu bir halka açıklanması gerek burada. Ne için açılan o güne ve Türkmenin bu neçeler sürerek gelmegi ya bu neçeler näme kazanıpdyr, näme ýitiripdir bu Türkmen. Demokratiýski düzüne geçdik diýerler. Konstitusiýon guruluş bar diýerler. Mundan öň bolsa kommunistik partiýa, ýeketek partiýa. Näme üçin sen demokratika geçdiň? Demokratik näme geçýän, ýola geçýän, kommunistik ýollan ýöräbersiň bolanokmy? Ýok bolanok bolýansa kommunist düzüniň ýalňyşlaryny görensiň da. Şondan halka ýetire. Şunun ýerlerinde ýalňyşlyk bar, eýitiminde ýalňyşlyk bar, taglymda ýalňyşlyk bar. Näme etdi? Gyzyl goşun bire. Bizim toprağımız elimizden aldı. Ya gelin gıydımızı yok etti mi? Mertebemiz depoledi mi? Näme etdi? Bir ýerde biz ulandy mı urşlarda, zatlarda? Zatlar Türkmen halkyna gaty gyzykly. Bir öwrenmeli bolsa geçmişimizde edilen biz ýalňyşlyk eden bolsak, indiki de öz üstümizden geçirip nesil yani indiki uşaklarımıza öwretmeli. Şunun sistemi, şunun ýalňyş ýerler bar, şunun sistemi dogry ýerler bar. Şoň üçin biz demokratik ýola geçdik. Yani öýtýärsini böýtýärdik. Men şaýda durýan kardeşler. Oğuzhan kardeş buyur. Evet, salam kardeşler. Giç ýaşy, ogu diýili. Hakykatdanam Ors imperiýasy gelmänkä biziň babalarymyzyň öz topraklary barmyşynda ellerinde. Ýöne Orslar gelenden soňra hem üçin şular şon çortadan gelýärler-de bu adamlaryň ellerinden topragyny alyp özleriniň halkyna garşy düşman edip görkezýärler. Ne benim babamyň toprağım bar eken, malam bar eken. Şulara bermejek bolup şol malyny Owganstana geçirýär. Toprağını elinden alýarlar, ödünem soň sürgün edýärler Sibire. Sibirde oturup gelýär. Näme sebäpden? Sorak da näme üçin şunu diýip 91-nji ýylda taryhy açmadylar. Näme sebäpden? Açyga çykarylmaly da bu datlar. Biz ata-babalarymyzyň nähil bolup ýaşarlygyny bilemizok. Orslar näme üçin bu topraklaryny ellerinden alypdyr, özleriniň halkyna garşy düşman edip görkezdirler. Basmaçy, kontrabanda, şolar ýaly sözler bilen. Özleriniň Sibire sürgün edýärler türme. O zaman şöyle bir söz var. Indindi düşünüp görýäňde, şu Guşguy kiresi vardır. Guşgu galasy. Şo ýerde diýe, indi ol şo ýere baryp diýe atlar aňyryk ýüremeýärmişin diýe. Ölýärmişin şo ýerde diýe. Şol diýe ýoksa diýe Guşgu galasy diýe ýene 100 kilometr aňyrdan dikiljekmişin diýe. Odan sonra berilýär-de. Näme üçin onda diýe granit çekipdirdi biziň türkmenlerimiz aňyrda galypdyr diýip sonra bersen, şo ýerik baryp diýe atlar ölýärmişinde diýe aňyryk ýüre bilmeýärmişin atlar diýe. Bu uydurma bahanalar eken-de. Indi düşünýärde. Bular aslında türkmeni bölmek üçin eden oýunlar. Granit şondan çekipdirler. Bular daşarda galmaly, bular içeride galmaly. Ene özleriniň uydurýan zady halkyň içinde ýaýradýan mysmyşlary şey. Ben gıýtgaçyp jemläýin, bu üstüne ýetirim. Böyle ha. Aytan buyurun. De 1930-30-njy ýyllardan başlap ta Ikinji Dünya Söwüşine çelli şol taryhy aralygy bar. Şol aralyk türkmen üçin gaty bir ajyly, gaty bir neme gullary, gaty erwet, garanky gullary. Diňe türkmen üçin däl Türkistan şahat Orta Aziýa, Türkistan diýerdiler.
Şol tarihi bölük Türkmenin iň agyr, iň känitli beren bir tarihi zamany bolýar-da. Şo döwre Stalinin kollektivleşdirme we Gyzyl terror ady bilen tariha giren iki sanaky siýasatyny geçirýär. Kollektivleşdirmede Türkmenin elinden topragy, maly, mülki alınýar, diňe alınmak bilenem goýmaýarlar. Maşgalary bilen bile deportasiýa edilýär. Şol deportasiýa edilen adamlardan meniň hem nemende maşgalamda bar. Meniň babamyň kakasy elinden maly, mülki alınıp maşgalasy bilen deportasiýa edilýär. Şol aýdyp bererler, kiçik wagtymyzda näýatykda şol aýdyp bererlerin arasynda şo zatlar meniň aklymda, aňymda galynda. Şöyle diýär, bir gara wagonlar bardy diýär. O gara wagon diýenim neme haýwan daşalýan wagonlar da, towarny wagonlar. Şol gara wagonlara ýükläpdirler bulary. Meniň babamdan başga kakamyň 4 sanak çagasy bar eken. 3 gyzy, bir ogly, babamdan başga 5 çagasy bar eken. Şol arada bir ýöredip ekdiýärdiler diýär. Arada şol gara wagonlara mindirýärdiler, ekdiýärdiler diýär. O wagonlaryň içine de, ýani aljagyndan has köp adam ýükleýän ekenler. O ýerde aç, tuvalet ýok, gigiýena ýok, açlyk, aýal maşgallar böyle tuvaletini ýapyp bilmänem. Utonjundan şeýdi kaltalarının patlayan nemeleri var. Garrylar şo ýerde ölüp galýan ekenler. Açlyga çyda bilmän ölenler. Meniň babamyň özünden başga 4 sanak dogany ölýär. Deportasiýa ýerine barýança 4 sanak dogany ýolda ölýär. 3 gyz, 1 sanak oglum, ýekece 5 çagadan ýekece meniň babam alýar. Galan 4 ölýär, şolary şol duran ýerlerinde ölü var, poýuzlar, şo gara wagonlar şo ölüleri diňe çykaryp gömmek üçin durýan ekenlerden. Şol bir duran ýerinde şo çagalaryny gömüp gidipdir meniň babamyň atasy. Bir mezarlaram ýok, ýani olaryň bir ziyaret edeýin diýsem hem mezarlaram ýok da, ýitirim bolup giden adamlar we munyanak maşgalalar müňlerçe Türkmenistanyň içinde ve ikinci bir ýöredilen neme var. Siýasat var, o da tariha Gyzyl terror diýip geçen. Adamynyň Gyzyl terror 37-nji ýyldan 38-nji ýyla çelli. Staliniň repressiýa döwürleri, bu repressiýalar döwründe Türkmeniň iň intellektual gatlygy bolan Türkmeniň elitasyny, liderlerini, Türkmenistan Respublikasyny guran liderlerini ýok edýärler. Muňa mysal höküminde şunu getirip bilýär, men 1926-njy ýylda Bakuda geçirilen Türkologlaryň birinji sýezde geçirilýär. Şoňa Türkmenistanyň gatnaşýarlar, adamlar, men muny biraz araşdyrdım. Türkmenistandan 130 adam gatnaşdy diýerler o sýezde, 131 adam diýär, içinde bir sanak aýal bar. 4 sanak Türkmen var şol spisakda diýär. Aslında 4 sanak däl bu, aslında 7 sanak adam gatnaşýar Türkmenistandan. Şolaryň atlaryna hak geçýärdir. Birincisi Bekki Emiroviç Berdiýew, Alymlar Sowietynyň başlygy. Bu adam Muhammed Geldiýew, bulam Alymlar Sowietynyň azasy, pedagog. Pedagogçylişanyň muallimi bolýar şo wagt. Doglan ýyly 1889, ölen ýyly 1931-nji ýyl. Üçüncü gatnaşan adam Perengiliýew Bäşim, şo wagtky bilim ministri. Doglan ýyly 1898, ölen ýyly 1938-nji ýyl. Dördüncü gatnaşan adam Şamuratov Oraz Murat.
Türkmenistanyň neme bilmi edebiýat jemgyýetçiliginiň agzasy dekan. Doğulan ýyly 1888, ölen ýyly 1938-nji ýyl. Ondan başga-da öňkü Türkmenistanyň ýustisiýanyň komissary. Ýöne şol neme şol siyazda gatnaşanmakda Moskwada ýaşap çygyň içinde işleýän eken. Ýokarky aparatlarda ýöne öňkü Türkmenistanyň ýustisiýasynyň komissary Gulbeşerif Bäşim diýä, doğuluş ýyly 1898, ölen ýyly 1938-nji ýyl. Bulardan başga-da iki sanak türkmen gatnaşýar şo neme siyazda. Biri neşriýatçy Gümüşaly Böreýew, doğulan ýyly 1896, ölen ýyly 1937-nji ýyl. Biram jurnalist, Türkmenistanyň birinji jurnalisti Abdulkerim Ulmuhammedow 1885-de doğulýar, 1931-de de ölýär. Şul gurultaýy, birinji gurultaý da türkoloklaryň gurultaýy, şul gurultaýyň ady bar da. Repressiýa edilenleriň gurultaýy. Sebäbi şuňa gatnaşan 131 adamdan iň köp bir 20-den gowrak adam galy bilýär, galanyň hemmesini repressiýa edilýär. Şu häzirki okan türkmen familiýalarynyň içinden hem hemmesi şulaň repressiýa edilýär, hemmesi öldürilýär. Görşüňiz ýa-ni hemmesiniň ölümi 31-nji ýyldan 38-nji ýyl arasynda bularyň ölüm nemeleri, tarihlary hemmesi öldürilýär, bir adam hariç. Bir Bekki Emiroviç Berdiýew Sibir'e repressiýa edilýär, gulaklarda ýöne Stalinin ölenden soň amnistiýa ýaşaýar da, amnistiýa edilýär. Stalin ölenden soň ýygyna owa gaýtyp gelýär, ýöne aýalsyz, çagalarsız bir çet owalaryň birinde neme garyndaşlarynyň elinde 72 ýaşynda ölýär. Bul şol siyazda gurultaýa gatnaşanlaryň hemmesi bütün şol Türkistandan, Azerbaýjandan, Türkiýeden da bardy. Bütün Russiýanyň türk bölegi, bütün alımlar, türkologlar, lingwistler, nemeler gatnaşýarlar, bütün türk dünýäsiniň elitasy bolýar şol gurultaýda we şonuň aglavasy repressiýa edip öldürilýär. Bizim hem ine şul adamlar, gatnaşan adamlar, ine şeýle bir statistika var da. Ben şunu nemetdim, araşdyrdım. Näçe adam şo wagt Türkistan diýen şo wagt respublikalara bölünipdi da. Şo wagt Türkmenistanda 1 milyon adam bar eken. 1926-njy ýylyň perepisine göre Türkmenistanda 1 milyon adam bar eken. 1 milyon adamdan gatnaşan adam şo ýöre 4 dilýär, ýöne aslynda ýa-ni iki neşriýatçy bilen ýene de Moskwada ýaşan gelen türkmen bilen 7 adam gatnaşan eken. 1 milyon ilatyň içinden 7 adam gurultaýa gara gatnaşýar. Mana indi Kazaklar bilen deňeşdirsek, Kazakstandan şo wagt ilaty 3 milyon 600 adam, 3 tane adam gatnaşýar gurultaýa. Özbekleriň ilatynyň sany 4,5 milyon, 6 tane adam gatnaşýar. Ve o wagt Kırgızlardan, o wagt Kırgız Respublikasy ýokdy. Kırgızstanyň Respublikasy 36-njy ýylda döredilýär. Şo wagt awtonom bir respublikada 993 000 adam ilaty bardy. Kırgızstanyň 2 sanak adam gatnaşýar. Görşüňiz ýa-ni Türkmenistanda şo wagt bayağı bar eken alımlar, dilçiler, hukukçular, lingwistler, jurnalistler. Köp alım, jurnalistler, neşriýatçylar, bütün bular Türkmeniň intellektual bir gatlaga, aydın adamlary, elitasy ýok edilýär şo wagt. Görşümiz ýanak bu iki siýasatda 30-njy ýyldan 40-njy ýylyň aralygynda Türkmeniň maly, mülki elinden alınýar. Deportasiya edilýär, özüniň ýaşan ýerlerinden, watanyndan deportasiya edilýär. Ondan soň bütün Türkmeniň elitasy, bütün Türkmeniň guruculary bardyr. Gaýgys Atabaýew, Nederway, Aytakov, bularyň egindeşleri, bularam ýok edip atylýarlar. Biri 38-nji ýylda Aytakowy öldürýärler, atyp öldürýärler.
nemesini ayalan öldürülýär. Neme Gaýgys Atabaýewiň bolsa nädip öldürileni, haýsy ýylda öldürileni häle bugüne belli däl we biz bu zatları bilip bilmeýäs. Diýjek bolýan zatym ine şul gurultaýa gatnaşan türkologlarymyz, alymlarymyz var. Şular näme diýip öldürýärler? Pan-türkizmde aýyplap, milliýetçilikde aýyplap aty öldürýärler, repressiýa edilýär köplenç. Şeýle bir sorag çykýar da orta. Bize medeniyeti getirdim size. Size medeniyeti getirdim. Size dost doğulluk bilen, size parahatçılık bilen geldim ben. Size ağa olup, dost, doğun olup geldim diyen basyp alyjy. Ne hili hiç düşünmedim mesela. Bizim medeniyetimizi öldürüp, bizim toprağımızı alıp, bizim malımızı, mülkümüzü, bizi talap, bize medeniyet getirdi mi karşı? Orada bir soru çıkıyor da. Doğrudanam ya biz yanlış düşündük mü? Bu sorulara cevap vermek için hukmani ýagdaýda arşivlerimiz açılmalıdır bizim. Biz o arşivlerden bize näme için gelindi, bize näme edildi, o tarih açılıp biz o tarih bilen yüzleşmeden hiç bir zady näme bilmeýär. Näme diýerler? Täze bir döwletem urup bilmeýär. Bir rejimden bir rejime geçen wagtdan diýildi. 91-nji ýylda garaşdyrylmagy aldyk diýelim. Totalitarny bir rejimden demokratik bir rejime geçdik. Bir rejimden bir rejime geçen wagtda bir arasalyş iç geçirmelidir. Ol rejimdäki belli zada muny gizler ýanyganda, mesela meniň maşgalamda maly mülkü alıp ölüller bar bolsa, şu häzirki oturan kardeşlerimizin arasında Twitter'e iwerilip öldürülen bolsa, näçe tanyk ölü var demek. Bizim ýadymyz muny müň näme diýip gizleselerem çok zady. Bizim ýadymyz var insanların. Bizim ýadymyzda bu zat durýar. Ve bizim kellerimizde bu durdukça sorag durýar. Näme üçin edildi? Türkmene bu näme üçin edildi? Türkmeniň näme üçin adamy öldürüldi? Türkmeniň näme üçin gany ýerde ýatmaly? Bu arşivler açılmalıdır. Biz bu tarih bilen yüzleşmelidir. Sağ olun. Doğru. Mün kilometrlerden gelýän medeniyet getirecek diýip ýöne bizim halkymyzy gyrýar. Taýlama ägerlerimizi ýok edýärler, deneler. Bizim elinden kümüşlerin altınlarını alýarlar, topraklarını da alýarlar. Ýene näde medeniyet getirýär. Aslan bäý buyur. Sağ olun Merdan kardeş. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. O kardeşler gatı bir näme ýerlerine deyip geçdiňizler. Tarihimizin. Edilen şu taýda repressiýalar bar, ýa-ni sürgünleri bar, deportasiýasy bar. Zatlaryň hemmesi haýatdan ýa-ni aşyňyz ýaly arşivler açılmaly. Sonra da arşivler açylany bilenem iş gutarmaýar da o taýda ondan soň illüstrasiýa başlaýar da meselem. Orsa kim hizmet etti? Entegem dowam edip durur hizmet etmesini. Yaş olarak hizmet etmeyi entegem dowam ettirecekler bardır belki. Bu adamlar kim? Buların hükman arşivi açılıp yani illüstrasiýa geçirilmesi mühimde sebep. Meselem diyelim benim komşum kim bilsin şol maske giyip türmede adam vurup gel oturandır. Orsun buyruğu öyle. Yankı sanıp geçen şahsiyetlerin adı atları da şolar yememiz bizim bular. Yankı akılımız diyelim. Şolar intelektuallarımız tapara edýär hemşe bular akıl aktarýar, akıl gözleýär, akıl awlaýar dedi de. Yani kemine var Merdan Muhammed. Şonu hem oğurlap ekitdiler. Edil şo dövrdeki zat şu häzir sinede otursan. Ama o 19. asırda özünün içindetdi. Bu häzir 21. asırda daşına çıktı. Daşında dören o akıl o şey edip oğurla gittiler.
bu hökümet. Indi berde şeyle bir nemesi var. Yani hökümet bizim adımıza, halkın adına, yurdun adına yazık kıldıran, hizmet edildi. Aslında seyretsen orsa hizmet edilen. Elbette bular son yani illüstrasiya meselesinden uzaklaşar. Arşivi gizlerler. Ama e, yani deportasiyalar 20. asırda edilipdir. Sibir'e, Otaya, Butaya. Şol deportasiyanı 21. asırda edip bilen yoklar mı bular? Edip dururlar häzirem. Yani biz deportasiya edilenlermiz. Yurdun daşına çıkarılan halkımız. Yani şeyle deyip fikir edeyim. Ondan sonra yani ne diyecektim? Oğuzhan kardeşimiz yani gol soradı 91'de deyip yani kararsız bollanmasa ne için arşivler açılan yok dedi. O babam sürgün edildi zat diyordur. Deredin yani sürgün edip başka bir yere göçürülendi hem de Totay'daki yaşatan adamlara hem bu dönük yenen bir zat deyip yarlık takıyan ekerler şu dövre. Ne için takıyarlar? Yani şonun daşında bir fikirdaş ya yoldaş adamlar döremezsin. Şonun özü yeke geçsin. Yani biraz orsa karşı bir güç döremezsin deyip şu işler edildi. Yani şu 19. asırda hem başlan 20. asırda hem şu işler edilen her hem şu işler edilir. Yani biz hazır yurdumuzu düzeltecek diyoruz. Bunlar olsa dönük deyip bağırtır adamdırlar. Elindeki kuklalarını. Ya, yurdunu düzeltmek o elbet zat mı? Indi yankı intelektualları akıllı yok dediler. Akıl neymiş dedi. Ertepe taşıdır ondur. Millilik taşıyandır üstünde bular. Bular yankı ne desem ahlak taşıdı, omurgalık taşıdı da üstünde. Ya yarada dış ozatları. Şu bizde Türkmen cemiyetimizde yani millilik, mertebe, bu omurgalıklar, tozaklar yaylamasın, döremesin deyip ediyerler de bizim intelektuallarımızı kesip dururlar. Hazırlıkça ben cemledim kardeşler sağ olun. Böyle sağ ol. Bahar Hanım buyurun. Adı familyası bilen detaylı aytıp geçti kardeşlerimiz. Yönü için biz mektepte okan vaxtımız Göktepe qalası aydılık geçiliyor. Şonu anıqlap, cekmecek açıqlap bize öğretmeyeler, aytmadılar. Tağıt rayonundan ors alan vaxtında öňünçe Daşowdun Tağıt rayonundan alıp başlapdyr, Daşow tarafı da. Şu vaxtında men babamın giden yeri var eken, malları var eken. Hemmesini elinden alıyor. Ondan sonra doğulları, töwerегinde katnaşan adamları, iş talşayan adamları, şu arkadaşları da şolar bilen birlikte Sibir'e sürgün ediyor. Galan halkam gelin biz sen bilen yığnak geçirecek deyip hemmesini aldap bir galan içine salıp onları yakıp öldürüyor. Sonda bir adam bizim ecemin uzaktan qarındaşları bir adam oğluna malık diýanny. Şonda oğlumu bir berin deyip ayaldaşı töwereginden aýlanyp ağlanyny bir uzun hadany şu çağan götüne sokup saborun üstünden şeyle görkezýär. O çağı da ölüyor yerde. Bu zatlar näme için etdi? Indi hemme zady aldı elinden sürgün etdi, yakıp öldürdü. Şey dibem özüne Türkmenistany, Özbekistany, Kazakistany hemme döwletler aldı eline basıp olara da şolar ýaly eziyetler etdi. Soýuz döwründe biz näme için garyp ýaşadyk.
Yine de hani bize ors medeniyet getirip berdi diyeli, tuvalet getirip berdi diyeli. Yani Türkmen ondan özel tuvalete oturmayan eken mi? Tavağına mı oturuyan eken? Näme üçin biz Soýuz döwründe de bir azjyk pul bilen aylyk beren bolup bizim Türkmenistanyň baylygyny, indi baylygyny diýip aýdaýyn da şu gaz, yer asty, yer üstü baylygyny ors sömürýe, bize de azjyk aylyk berýär. Näme üçin etdi ony? Sonra da garaşsyzlyk diýdiler. Garaşsyzlygy biz Türkmen maşy garaşsyzlyk alyp berdi bize diýdiler. Yöne näde alyp berdi ony? Garaşsyzlyk gazanyp aldymy Türkmen maşy? Türkmen halkym öz yerine, suwuna, baylygyna hemme zadyna eýe bolsun diýip aldymy ony? Ýa-da ors eliniň tersi bilen iterdimi aňary? Bar näme bolsa şol gümüňçek özüňi özüň gör diýip. Halk öňküden beter garyplaşdy. Öňe 8 saat, 10 saat işe gidip gelip azjyk aylyk bilen güýmenip günlük iýje çölegini tapyp beren halk ondan ama aldy. Diňe gapyňyzda bir göleli sygyr bilen bir maşin durar, Mercedes durar ýaly diýen diýip gepledi, özüni padşah etjek bolup halka gowurjak boldy, ýalan gepläp hem mäni ýaşlarymyzy gereýine, tirege oturtdy. Iýnanam emma halk garyp bolandan soň daşary ýurtlara gaçmana başlady. Näme üçin biz daşary ýurda gaçýas? Indi orsun ilki gelip basyp alan wagtlaryny arkadaşlarym aýtyp geçdi da men ýöne kän uzatmaýyn diýip garaşsyzlyga geçip otyrdum. Sebäbi taktyr ýönde gan dökülmedik ýeri ýok diýdiler. Orta öňünçe şo ýere gelen, şo ýerden alyp başlaryny gan dökülmedik, neme ýok diýip şey diýip gurrun berdi. Şu zatlary bizde mektepde näme üçin gurrun berilen ak? Näme üçin biz maňa ejem gurrun berýärdi bu zatlary? Başgalaryň ejeleri gurrun beren ak köplenjem. Bolýa-da geçen geçdi, sen siyasete goşulma bu zatlary aýtma diýip ululdyýa da çağalaryny. Mektepde de gurrun berilýär bu zatlar. Sonra da garaşsyzlyk aldyk. Näme üçin bize açyklamady bu zatlary? Türkmen maşy garaşsyzlyk alyp berdi, bize diýdiler der söwüşip aldymy ol. Ýöne garaşsyzlyk diýip diňe kagys ýüzüne çykandan soňam kän garaşdy ol, pulny üýtgetmän rubl bilen ýaşadyk. Kän garaşdy ýüzüne Soýuza birikjek bolup neme garaşsyzlyk kabul etmäni gezdi. Niýazow diýen adam. Näme üçin biziň telewizorlarda şo zatlary açyklap, ine uruş döwründe ors bize şolar ýalyk etdi, bizi sömürdi, neme Göktepe galasynda beýle boldy, Marda öýle boldy, hemme zat açyklap, ine daşygyzda Gazawat söwüşinde beýle boldy, halkyň uruşda neme altyny, kümüşini alan, haýwanlaryny alan, derisini alan, hemme zadyny alan. O bagana kuzular bolýar, olar dagy ýyrtyp diýerleýin, öldürmän üstüne ýyrtyp derilerine soýup alyp maslagyny zynk giderler. Beýle wagşyçylyklar edipdirler. Şu zatlary näme üçin bize açyklap telewizorda bize şeýle bir eziyet etdi. Ine biz indi garaşsyzlygymyzy aldyk. Men size şeýle bir Mercedes mindirerin diýip bir açyklap aýdyp şo Mercedesini mindirmede. Hani neme yurttaşına kaçmağa mecbur ettiler. Aeroportda durýan ýoldan geçşegiň bir görügi. Bular näme sebäpden bolýar? Gelýäsiň Türkiýede giýje ukyň ýok, bir garryny bakýan diýip birje garry wakly diýip aýdylýar da, giýjesi bilen gündüýze ukly horul, gündüýse öýüň işi bilen gezýär, öýüniň işi bilen. Giýjede onu ikide bir tuvalete galdyr ýa-da men ukyň ýok, otur ýüzüne bakyp, otur dırdyryny çekýär. Biz näme üçin bu hale geldik? Hani Mercedes, bozuk Mercedes ama ýok. O kutusuna moýmadylar gapyda. Gaýta Mercedes beýlede dursun, biz daşary ýurda çykmamyz gaýygy boldy. Näçe ýyldyr çağalarymyzdan aýry geçip, men Türkiýe gelenme 12 ýyl boldy. Öňe on Türkmenistanda da 13 ýyl men çağalaryndan aýry, 20 ýyl men çağalaryndan aýry. Näme üçin bu sebäbe geldik? Hani biz 4-nji ýerde durýas baýlykda, hem garaşsyzlyk aldyk. Näme üçin
biz bu ýagdaýa geldik. Bizim baýlygymyzy kim sömürýär? O şuratlaryň hemçin halkyndan kömek sorasyn. Men gorkuýan ýokarda Orus meni sömürip otyr Russiýa, men gorkuýan diýip halkyndan kömek sorasyn. Hemçin hiç sada açıklamaýar. Indi halk munýa sürünýär. Gel Türkmenistan täzeden gural diýip öňümüze bir akylly oglan çykdy. Gaýgy Satabaýewiň yerini tutjak, watanım diýip duran bir erkek ýigit çykdy. Merdan Muhammedow. Onu näme üçin ogurlap ekdiler? Buň sebäbi näme? Näme etdi? Ol 16-17 ýaşynda Türkmenistandan çykyp gaýda näle watan dönügi bolup biler. Ýa-da halkyň agzy aşa ýetsin, öz nemesine watanyna eýe bolsun. Biz hakykatdan garaşsyzlyk gurjak bir jumhuriýet diklejek diýen adam watan haýyny bolup bilermi? Ine men şu halkyma şu soraglary berjekler. Biz aýtdyk näçe ýyldyr onu eýtip gelýär, bunu beýtip gelýär. Takır gurrun berip otyr. Biz keypimizden oturamyz akşany. Watanymyz dikeldeli diýip otyr. Ýöne şu soraglary bir oturup düşünsünler. Russiýada öňçe 1900-nji ýyl näçe ýyl öň gelipdir Türkmenistana. Şun yerinin baýlygyny anyklapdyrlar, siňipdir ýuwaş-ýuwaşdan. Onça halky sürgün edipdir. Soňa 45-45 uruşy diýende 15 ýaşyndaky oglany çelli uruşa alan. Aňruçy eline bir tüpen göterip bilse, silah ýara göterip bilse boldy. Ol atyp bilýärmi, bilmeýärmi, bir gezip ýören okuwsuz, bilimsiz çağany uruşa aldylar. Biz näme üçin şeýtdi şu Russiýa diýip şonu halkymyz düşünmesi gerek. Men halkyma şu soragy berýän. Soýuz bolanda da bilim yok, iýdili. Ýa-da ýurtdaşyna çykyp bileňak öwrenýän zadyň ýok, telewizorda da hiçbir halky deme peýdaly zat ýok. Beýle gezdik. Näme üçin biz beýle? Garaşsyzlyk bolanda ýene şeýle. Aeroportdan geçeceksin, tuvalete gidiyor, götünü baktırıp duruyor. Men tuvalete yaptım, tuvaletim men götümü yuduyup duruyor. Yine biz bu ýagdaýa geldik. Näme üçin geldik? Hani bizim baýlygymyz? Biz näme üçin hyzmatçy tutup bilemiz kapymyzda? Näme üçin biz rahat öz Türkmenistanymyzda işläp, gidip aýlygymyzy alabilemiz? Näme üçin? Ine buňa halk muny bir oýlanyp, düşünüp oýlansynlar. Biz hemme zadyň sebäbini aýdyp geçdik. Indi men sorag berýän şolary. Bir özümizçe ýok, birleriniň hyzmatyny etýär. Erkegimiz hem şeýle, tamam abi, işden gowmasyn diýip yaranjaklaşyp, zenanlarymyz giýje uky ýok, gündüz öýüň işi bilen serseň bolup gejer. Näme sebäpden beýle? Merdan Muhammedow näme üçin ogurlap gitdiler? Tuğçe Umida Hanım'ı näme üçin akitjek bolup durjaşy? Konstitusiýana halka aýdyň çykaryp otyr, ýüzüni ýyňşyranak. Şoň üçin hem ogurlap akitjek bolup tutalaşýarlar. Näme sebäpden ogurlajak bolýarlar? Halk şunu düşünmeli, halka ziyanlı diýilip otyrmy? Ýa-da Merdan Muhammedow halka ziyan etjek boldymy? Ene şu dawatlardan elinden çekip çykarjak boldy. Ene halkymyz şu zatlary düşünmeseli gerek. Sağ olun. Ýaşy. Böyle sağ olun. Aziz Bey buyur. Sağ olun. Esenlikler kardeşler. Hakikaten ongaty agyr bir tema. Tarihte bolup geçen kynçylyklarymız. Indi şeýle bir neme bilen başlaýyn, sonra bilen ne bir Rus dünýäniň iň uly nemesine, yer ölçegine sahip, topragyna sahip bir gelýärdim. Meni oturan toprağımdan, yani bizim ata-babalarymyzyň elinden malyny, mülkünü alıp özünem başka yere göç etdirýär yani. Näme bilen edip bilýärmi? Yani kimsin sen ederýärlik bir soragdyr ýa-da. Hadi dünýäniň iň uly topragy şol wagtdan häzirem. Iň uly toprak elinde. Ene gelip senin topragyna göz dikýär. Özüňem Sibir'e öýberýär-de. Şu Stalinin kulak nemesinde kän bir neme yok. Elbette gözlesen tapıp bolýar başka milletlerden, bir Türkmenlerden başka milletler hem
sürgün edipdirler. Hatta Rusların özlerini hem edipdirler. Ýöne bu taýda bizi gyzyklandyr. Yani Türkmenler näme üçin sürgün edipdirler? Näme günäleri bar? Belki aýdyp geçişler ýaly kardeşlerim. İkinji bir aýtjak zadym, bu soragdyr. İkinji aýtjak zadym, Türkmenistan garaşsyz boldy diýerler-de. Garaşsyz bolandan soň etmeli işlerim var. Garaşsyz bolandan soň taryhyny öwrenmek näme bolup biler ýani? Aýyp ýa-da günah ýa-da ýalňyş diýelim-de asyl. Taryhy öwrenmek nämesi ýalňyş bolup biler? Taryh bolýar, tarapsyz seredilýär taryhy. Näme bolan bolsa, näme bolup geçen bolsa, bolşy ýalak ýazylýar. Bunu näme üçin gadagan edýärler? O zaman biz öz başta garaşsyz bolmadyk diýmeli. Yani doğrusun doğru aýtmaly da. Bolan bolsagam şu zatlary yerine ýetirmeli. Ondan başga da bu kadımız yok da onda ha. Ondan başga da kim açmaly bunu? Halk açmaly. Halk şu an Türkmenistan'da şu adam yaşap bilen, yaşı uly 60'dan 70'den 80 yaşlarının töweregindäki yurttaşlarımız bilýärler. Kardeşlerim aýdyp geçýärler onu. Menim ejem aýdyp berýär, Bahar hanym aýtdy-da. Eýleki watan yurttaşlaryňam köpsi aýdanok, aýdyp berenok, izlenýär. Şu wagt dinläp oturan yurttaşlarymız bilýändir, hemmesi eşdendir köpsi. Hemmesi aýtmaýan däl, aýtjanlaram bar içinde. Näme üçin aýdylanok? Ya da näme üçin dile getirilenok? Diňe öýüň içinde aýdylanyň ýeterlikmi? Ol ikinji bir soru. Ondan başga da ine bizi Rus gelýär diýdik. Rus gelipdir. Geç tarihte bir bölümimizi alıp Ruslaryň öz yurttaşlaryna şu şekilde yani nämeden seretsek kulakda nähilek işler alyp barlan seredenimizde tarihten okanymyzda yurdun içinden halkın belli bir toparına eline deme belýär, dürre belýär ve ýok etdirýär öz halkyny. Ondan soň eli ganda soň özlerini ýok edip goýberýärler. Şeýdip bir milleti soýkurum diýilýär-de şu wagt. Genosid edilýär. Bu näme üçin edilýär? Näme maksat bilen edilýär? Näme gazanýar? Men düşünüp bilemok. Bu bir soru. Bolýa o tarihte geçipdir, edilipdir. Bolmadyk bolsa gowy bolardy diýelim. Şu wagt näme üçin açylanok? Näme üçin gürrüň edilenok? Näme üçin dile getirip bilemizok? Dile getirip bilmeýän olsak diýmek öz başdak bolmandyrys. Bunu ilki bilen boynumuza almamız gerekli. Yani hassa gelende doğru diagnoz goýup bilmesen soň nemesini, bejergisini berip bilmeýän da doğru nemesini bermemiz gerekli. Öz başdak bolmadyk. Bunu ilki bilen boyun almamız gerekli. Soňa göre hereket etmeli de. Şöyle jemläýin, sağ olun. Bolýa, Aziz bey, sağ ol. Cennet hanım buyurun. Sağ olun, sözleriniz için. Salam yurttaşlar, geç yaxşı. O zaman men dün gece Oğuzstanda olan yer titremesi Türkmenistan'a täsirini ýetiripdir, 4,5 bal. Türkmenistanyň halkyna geçmesin diýen. Bu habary Türkiýanyň TRT kanaly goýupdyr 6,3 bal diýip. Diýjeýim şu türkmenler, Türkiýede türkmenler imoda paýlaşypdyrlar. Türkmenistan geçmiş bolsun diýip. Ýönümini Türkmenistanda habarlarda aýdýan däldirler. Almyradam aýdýaly türkmen halky ajala buyurulan bir halk. 1948-nji ýyldaky Aşgabatyň yer titremesi barada 40 ýyllap hakyky bolan zatlary aýdylmandyr.
Ve bu yıl 6. oktyabr 77 yıl bolýar. Näme üçin gizläpdirler hakykaty halkdan? 40 yıldan soň 1988 yılda Gorbaçow döwründe arhivler açylandan soň ortağa çykdy. 170 000 adamdan 110 000'ı 6. oktyabr gecesi yer titremede ölüpdir. Menim bu zatlary täze öwrendim de medialarda. Ol döwrdäki hökümetiň başyndakylarym öldü. Endi kimden hasabyny soramaly? Bu bolan ýetkilerin öwezini kim dolmaly? Kim jogap berer? Diýir galan 50-60 000 adamy da hemmesini bir ýerde lagerde tıklım edip tutupdyrlar. Hiç kime hiç yere ýibermändirler. Doğan garyndaşlaryna gitjek bolsalardy. Sebäbi göreneşdenlerine aýtmazlyk üçin. Aýtsalaram ýok etýän ekenler. Köpsi şol lagerlerde de ölüpdir. Şol näme genjik nämelerden de hakykatlar gizlenipdir de şu medikamentler yetmezçiligi, doktor yetmezçiligi bilen ve öz yakınlarını soranını yıkılan yerlerden gözleme ruhsat verilmeyendir. Sebäbi yer titreme bolan yeri deri näme wayenny baza edip hiç kim goý bermendirler de harbylar. Ölenlerin cesetlerini atsyz, mazarsız hemmesini bir yere çukura 5 metr uzunlygy, yüzlerçe metr, 5 metr çukurlygy, uzunlygy yüzlerçe metr edilen çukura üýşür gömülüpdir. Ve Aşgabatda az wagtyň içinde şol cesetlerin üstünde şäher gurupdyrlar. Hiç kim bu zatlary aýdyp bilmendir, dil ýaryp bilmendirler şo wagtlar. Şondan häzirki ýaşlarymyzam bilmeýärler üstünden ýyllar geçençin. Şeýdip türkmen halkyny iki gezek öldüripdirler. Birinji gezek yer titremede öldü halkymız. İkincide de bu zatlary aýtdyrman, ýakynlaryny görkezmän, ýasyny tutdurman öldürdiler, atsyz, mazarsız goýup. Türkmen halkynyň üstünde genosit edildi. 1948 ýylda yer titremede yalan maglumatlar verildi. 6 bal yer titreme boldu. 300 töwerege adam ýitki bar. Jaýlara da kämzeper yetmedi diýen habar gazetiň bir kiçijik böleginde bir iki ağız näme anons bilen berip yerleşdirilen geçilen. Ondan başga hiç hili maglumatlar ýok. Aslında olsa 7,5-8 bala çenli yer titreme bolan Aşgabat bütünle yıkıldı. Sebäbi ham kerpiçden gurulan saman jaýlar bütünle gitti. Stalinçilik repressiýa döwrü ýörite öz behbitleri üçin gizläpdir. Siyasi oýunlar bilen nämemiş Sowet Soýuzy ýaňy 40-45 uruşdan ýaňy çykyp güýçli ösüş depkinde ve daşary ýurtlara, ýurdun içindäki kemçilikleri, düşmany ýaýratmazlygymyş da şeýle propaganda bilen ýene bir gezek türkmen halkyny ýörite genosid etdi. Soň şu ruslar bizi goraýar diýip biljek misin? Aşgabatdy yer titreme bölgede gurupdyrlar. Elinde bar bolan arzan guruluşlyk materiallar bilen ondan. Bu barada seismologlaram aýdypdyrlar 9 bala çenli yer titreme bolup biljegini. Ve paýtagty göçürmeli ýa-da dayanykly edip täzeden gurmaly diýipdirler. Ýöne bulary hiç kim dinlemendir. Aýtam, olar şo dymmaklar üçin basypdyrlar türmelerde akylyndan azaşan zat diýip halkyň geljegine gamyny iýjek ýok. Diňe ýokardan gelýän buyruk bilen 5 ýyllyk plan doldurmaly. Täzeden gurmaly, büdjetde
Täzini gurmaga da büdjetden pul ýok diýipdirler. Paxta plany dolmaly, kanallar gurulmaly. Şowatlar Özbekistan bilen ýarşyňyken paxta plany üçin. Ýöne bu paxtalar, eşalonlar Moskwa uradylýardy. Halk üçin edilýän alada ýok. Ähli kirli, gyn işleri edip önüm yetiştirip berýärler. Taýar önümem arasy edip Russiýa alyp gidýärler. Izinde bolsa türkmeniň yeri, suwy, ekologiýasy zaýalanmaly. Şeýde arkasında harabaçylyk goýup gidýärler bu Rus imperiýasy. Bu zatlary, taryhlary halkymız bilmelidir ve öwrenmelidir. Arhivler açıp täze Türkmenistanda illüstrasiýa edip hasabyny soramalydyr. Görün häl näil zatlar ýene çykar. Arhivler açylanda Rus miras düşerlerini özüni doldurtmalydyr. Tarihi ýeňijiler ýazarmyş diýipdirler. Bizim hem şu tarihimizi Rus imperiýasy berdi. Şondan hatta Türkmen öz kimligini tanamaya. Bizim şu 5 ýyllap etgelýän gepleşiklerimiz hem halka düşünce, bilgi vermek maksady. Ýöne köpüsi var, şu boş gürüňler edýäňiz. Ondan Türkmenistana girip etjek işlerinizi iş ýözünde görkezin diýerler de. Türkmenistana giren peýdasy ýok. Bilgi, düşünce, akıl olmasa. Ozal bilen beynine girmelisin. Beynide diktator ýok, etmek düşünce olsa peýdasy ýok Türkmenistana girenin. Boş gürüňler edýäňiz diýerler de onda size ýerine bir alternativ bir jogaplar beriň. Şu söz azatlygynyň jogapkärçiligi var, şoň ýerine boş gürüň bolmasa dol gürüňler beriňler onda. Soň şu ýerine bir pikirler bersinler-de, boş gürüň bolsa bizim aýtýanlarymız. Şoň üçin Türkmenistana girmezden beýnine girmelisin, özüňe soralar berjeksin. Biz näme üçin garyp ýaşaýarys? Biz öz başdakmy hakykatdanam? Biz kimin gol astynda? Bizi näme üçin Rus imperiýa basyp aldy? Resurslarımız satylýar, ýöne hany pullar. Biz näme üçin ýurtdaşynda çöregimiz gözleýäs? Bu zatlaryň soralyň jogabyny öwrenip tapan wagtyň düşen başlaýan beýnine girip başlaýan öz beýnine düşünen wagtyň. Şoň üçin aýdýas türkmen öz geçmişine bilen ýüzleşmeli, öwrenmeli taryhyny. Şonda kimligiňi tanarsyň. Şu yer titreme tarihi barada da garaşsyzlyk alandan soň näme üçin halka açyk maglumatlar bermedi? Gaýtam şu 12-nji ýanwar getirip 6-njy oktýabra getirip onu goşup belleýärler. Näme sebäpden? Näme sebäpden beýle diýerler, üstüne örtjek bolýarlarmy? 12-nji ýanwar özü bir aýry bir tarih. 1981-nji ýylda Göktepe söwüşindäki paçygaly güni de bu. Ýa, Şular aýtjaklar. Sag bolun. Sözüm jemledim. bolýar, sag bolun. Oýna stadya kardeşlerimiz, hanımlar, beýler aýdyp durda. Her kim öz bilgisi var, maglumaty var. Şu zatlar ýene halk isleýär, zatlar halk emir zatlar öwrenmeli, nämäni illustrasiýa edilmeli. Türkmeniň taryhynda näme bolup geçipdir? Türkmen bilen aragatnaşyk eden halklar näme getiripdir, näme alyp gidipdir? Bir ýurtda Türkmenistana garaşsyz boldum diýerler da, ýöne şu taýda garaşsyz bolan soň bir döwlet guruluşy bar bolsa, döwlet guruluşy arhivler açmaly. KGB'nin hemme arhivini çıkarmaly. Halk bilmeli bu ýagdaýlar. Eger arhiv açylmaýan bolsa, ýa-da illüstrasiýa gelmeýän bolsa, diýme o taýda döwlet guruluşy ýok. Başga bir zat bar o taýda. Aslan Bey, buyur.
Sağ olun Meydan kardeş. Hı hı. Şurada yani Cennet Hanım gol sorarak verdi de hemen aylık geçti yani karşı tarafın nimesini. Şu an biraz komentar verip geçin değil ki bilen. Açacaklar mı geçmezden. Hani ne meşettiniz yurdun içine gelin diğerlere. Derelin berde ilki bilen bizim elimizde yani bizim halkımız neyle bilgi bilen, akıl bilen iş edip göremeyen halk. Çünkü bilim bilen iş edilmesini yani öğretilmedik halk var. Rejim şu an yalı edip yetiştirdi halkımızı. Şimdi halkımızdan bolsa yani akıllı bilen deldanı, beyni bilen. Bedeni bilen nan tapıp iyi bilen halk olandan son şu düşünceye yatkın. Hani ne emettiniz diyen düşünceye yatkın. Şu ulaşma priyomu geçerli halka. Halk değil yankıya yatadı. Onun için şu priyomunu kullanadı. Halkımız o düşüncelerini onların aldanma rejimin diyecek olayında. Biliyor olar bizim beyin yapımızı diyelim. Çünkü o yankı rejim şu sözü aydan vakti biz şu an kavullanan real edip yetiştirildik de şu an real edip düşünemem. Şimdi senin medeniyet getirip verdi diyen diğerlere belki bu doğrudur. Bunlar ayda medeniyet getirip verdi diyene nemem. Biz yanlış düşünüyor oturandırık. Sebep ne için deyseniz rejimin yalakaları yani orası girip gelen vakti şolara hizmet edenlerin çağları doğum edi otelde hazır. Atası ayarlar türmesinde işledi oğluyam indi. Bütün Türkmenistan'da türmedi takı oturan. Bunlara medeniyet getirip verendir diyecek bu. Ama berde aldanmamamız gerek halkımız. O bizim adımıza yazılı oturandır o medeniyet. Aslında bize de bu her iki rejime hizmet edenlere getirip verendirler. Ola şunun için ayda oturandırlar da. O yani şu tayin var. 7 arka dilere şu meselede yani. Ne diyorlar 7 arka meselede türmeye basıldım basılan yok mu? Şunu aktarıyas diyorlar. Mesela de 7 arka şu için soruladı. O 7 arkanın içinde biz bu işe gelecek adamın ata-babalarını türmeden çıkarmadık mı? Ya bizim atalarımız olarak atalarını türmeden çıkarmadı mı deyip şu an yalı yerini barlayarlar. Ya şu tarihi arkivi götürüp görediler. Yerine koyup bildim mi düşünüklerdi. Ya. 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 Sözünü cemlediniz mi? O cemledim sağ olun. Ha, öyle. Kardeşler, vaktimizden bir neme bolupdyr eger. Siz alsaňyz. Bagan boyun. Biz hakikaten garaşsyzlyk bolanmasak 91-nji ýylda näme lüstrasiýa geçirmediler? Ja. Türkmenistana lüstrasiýa geçirmelidir ha. Öňden soňdan Türkmenistanyň başyndan aýagyna çelli hemme zady anyklap aýtmalydyr, halka açıklamalydyr. Bir mektepde neme kinolar oýnandyrlar mekteplerde diýdim da indi neme telewizorda kinolar bardyr, aýalata çykanda bardyr, karkara bardyr. Şolarda näil basma çetik görkezýär türkmenler Russiýa gelip ondan soň gutorýar olary. Ne bular bilen bizim beýnimiz ýurdular. Neme gyz çağalar okumaly däl, oku mektep bolmaly däl, mektebi ýak görkezýärler. Şeýdip halky orsi bize kahraman bize şular ýalak me oku ine okap bers arkaýyn daşarda arkaýyn gezip bers lidermek üçin edilen bolmaly şular. Bir neme diýdi bir mugallimimiz aýdypdy. Ine giden baýlaryň ýerleri bolupdyr. Şolar halk deň bolmak üçin Russiýa gelip ellerinden aldy şolaryň baý garyp bolmaz ýaly. Her kim deňlikde ýaşamaly. Görün ha deňlikde ýaşaýar diýen goýberýär arasynda da gurrun mertdurka. Nerede biz deňlikde ýaşaýas? Hani bize garaşsyzlyk bolandan soň ýer beren nerede? Men 2 hektar ýerim bardy. Gaýyn öýümde. Gapdalymdakyň 9 hektar ýeri bardy. Näme üçin biz diňe paxta ekdik? Näme üçin men başga bir bag edip bilmedim şo ýere?
Hoz eki bilmedim, nar eki bilmedim. Sadece paýta. Ya traktor yer süren wagtynda traktorun degmeýän çünkleri bolýar. Şo ýerini özüm elde dep bagdaryp o ýere gawyny garpyz ekerdim, pomidor ekerdim, çiğillere ekerdim. Şonu neme diýerdi? Bir gad üstüme gelip aýdy, sök bir ýerini aýyr bolar, aýyr gopar. Neme gıykalık gelýär bize di. Näme şo boş duran ýere men gawyny garpyz eki bilmeýän. Kartoşka onumunu ekip bilmeýän. Şoňa men öz ýerim bolsa men islen radım ekerne. Hem çinler eke bilmeýän. Diýmek ol ýerler menki däl eken. Ýöne göz boýagçylyk 2 hektar ýer berdim, 10 hektar ýer berdim diýip halky güýmeýär. Öňkü döwürden häzirki garaşsyzlyk gowy diýdirjek, ors gowy diýdirjek. Şulara aýtjakdym. Eger garaşsyzlyk hakykat alan bolsa hemme zat halkyň öňünde açyklanmazmydy? Lüstrasiýa geçirmezmidi? Merdan Muhammedowy ogurlamazdylar olar ýaly bolsa näme üçin ogurladylar? Sağ olun diýjeklerim şundan bar. Böyle sağ ol bakalım. Aşul hanım buyurun. Bedalsana. Sağ olun söz berenňizde esenlikleri ildeşler. Menem gıykaçyk pikirim aýdyp geçeýin. Sosial mediada öňümden çykdy da Stalin'in hökümet başyna geçişi. Hökümet başyna geçendiň hökümet ýandaky egendeşlerini, hökümet işgärlerini jemleýär ýanyna. Jemleýärde bir sorag berýär. Halky nädip boyun egdirmeli? Hiç birinden ses çykmaýar, hiç kimiň pikiri ýok. Toňra bir towy tutup getiriň diýär özü. Towy getirip berýärler eline. Towyň dirligine ýeliginiň baryny ütýär Stalin. Ütýär da ony göýberýär, oda göýberýär. Towyny ýere gitjän bilen ok azatyna tutman. Ondan soňra kisesinden bir gasam buğday alyp aýagynyň aşagyna sepýär buğdaýy. Sonra toğuk gelip o buğdaydan ip başlaya. Ondan sonra Stalin kabinetin içinden hira gitse, toğuk onun ayağının aşağının ayrılmaya. Ondan ne diye? Şunu edip halkı boyun egdirmeli diye. Ve hem her iş şeyinde işlendiğinde şol zadi Praktikan ulanıyor. Evet, hava. Şonu ulanýar. Halky şoň ýaly edip gelýär. Ondan soňra şonuň datyny endi hemme zatlar, hökümetler şonu ulanýar diýjek boldum pikirim. Endi taryhymyza aýdyp geçdi, egendeşlerimiz taryhdaky aýdyňlarymyz ýok edilipdir. Taryhdan ýok edilenden soň biziň täze taryhymyzda, biziň döwrümizde hiç mahalam şol güne çellem galman gelýär bildiklerimden Anna Sultan Kikilova, Altymurad Orator diýip, Süleyman Tursunbaýew hemmeti şu aýdyňlarymyz ýok edip gelýär. Bu şu wagtky hökümet bular näme iş etdi? Bular türkmen däme bulan milleti. Türkmen jemläp Türkmenistan Cumhuriyetini döretmen halky ýoklap dağıtıp otirler. Näme üçin ýaşajyk dören aýdyňlar ýok edip otir. Merdan Muhammed näme üçin ogurlap gitdiň? Onuň ykbalyny gaýgysy Atabaýyň ykbalyna meňdetmeriz. Merdan Muhammedowyň arkasynda halk bolup durarys. Merdan Muhammedowyň başlan täze Cumhuriyet Türkmenistany gurarys. Pikirim jemledim, sağ olun. Böyle sağ olun. Raýdomda ýurtdaşlarymyza da sağ olaşlarym bolar. Kirleňiz, düşünjeleriniz üçin sağ olun. Hanımlar, beyler. Oğuz ile esen olsun.